Selamun Aleyküm vatandaşlar. Bugünkü sohbetleştiğimizde Anna Durdu Hacıyev, Tecrübe Sazakovna, Helsinki gaznasının başlığı ve Atamrat Saparov ve Mendur Sultan Taganova geçireceğiz. Bugünkü gepleşimizin teması 30. noyabrda Anna Durdu Hacıyev Polşa devletine seyahat etti ve kabir konferensiyalara katnaştı. Çok geçirilen konferensiyaların näme sebepten geçirilenligi, nähili vakalar bolup geçti ve neticeleri barada gürüňdeşlik geçirýäs. Anadurda assalamu alaikum. Atamrada Tecrübe Sazakovna, hemmeňize assalamu alaikum. Assalamu alaikum vatandaşlar. Hemmeňize assalamu alaikum. Hemmeňize. Anadurda Tecrübe Sazakovna şu 30. noyabrda geçirilen konferensiyalar barada birazcık gürüň berseňiz. 30 noyabrda Polşanyň Lodz şäherinde insan hukuk gorayan guramaların öz guraması var. Ona neme diýerler? Civic Solidarity. Her yılın ahırında biz özümüz konferensiýany geçiriyoruz. Biz ýygnanyşyp öz aramızda öz problemamız bilen paýlaşýas, gurrun edýäs, nädip şu problemany çözmeli diýip yol gözleýäs. Öz her bir ýurdyň vekili öz ýurdun problemalary aýdýar, käbir adamlar maslahat berýärler, şonýa iş gidýär. Onuň şu konferensiýada şu ýyl deklarasiýany kabul etdi. Şu deklarasiýaň iň wajyp zady şu wagt şu Ukraina we Russiýanyň arasyndaky wakalar şu arada onuň Belarusiýa ünsverdi. Umumy OBS'ň problemalary Andırdı men şöyle bir goşaýyn. Şu ýygnakda häzirki wagtda özüňiz bilýäňiz ýagdaý dünýäde ören agyr bir näçe problemalar, hasam şu Ukraina bilen Russiýanyň arasyndaky problemalar ýüze çykan soň OBS döredilen wagtyndan beri ýam 48 ýyl geçdi. Bu gurama nähili şuňa kömek edip biljek. Edip bilmese näme üçin, näme sebepleri var? Eger ýam bu gurama öňki berilen funksiýalaryny ýerine ýetirmeýän bolsa, onu şu OBS'ny nähili kämilleşdirmeli diýip şu arada da gurun geçipdir. Men dinläp gördüm, gurundaş boldum. Şoňa gatnaşanlar bilen olaram diýdiler. Inni bu guramany reformalaşdyrmak üçin ýapylmady ýaly reforma geçirsek has bolar diýip düşünýärler, netije geldiler. Şoň esasynda da şu ýanky aýdylan dokumenti bolçak. Inni şu dokumentam OBS'ň wekillerine berildi. Şoň bilen tanışyň we sizem öz goşsaňyz has bolar diýip ünsüni çekdiler. Inni 24-nji 25-nji ýylda Helsinki saglaşmasynyň 50 ýyllygy bolýar. Şoňa da Finlandiýa OBS'ň başlygy bolmaly. Şu wakalary häzirki bolan zatlar şoňa taýýarlyk, häzirki ýygnaklar şoňa taýýarlyk diýip men şeýdi düşündüm, dogrymy? Owa käbir adamlar näme diýerler? OBS hiç hili iş geçiren OBS'ň özü baştan maslahatçı hökümünde düredilen o guruma. Näme üçin diýseniz, OBS özü daşary işler ministrleri çağırıp maslahat edýärler. Şu Ýewropada şu çlenlerin meseleleri nädip uçsuz, dawasız şu meseleleri nädip çözmeli diýip şu guruma düzelen insan hukuk meseleler yurdun içindeki problema däl diýip aýdýarlar. İnsan hukuk problemalar halkara problema. Şu häzirki üýtgeşik zady şu eger diňe her ýurdun öz haklaryny, hukuklaryny seredirýän bolsa, inni bolsa şu egerde Türkmenistanyň bir problemi bar bolsa, belli ýurtlarda problemalary bar bolsa, inni bu problemalary bu Türkmenistanyň problemasy diýip seretmeli däl, bu inni dünýä problemalary diýip seredilmeli diýip inni şunýaly netije geldi. Onsoň berde näme diýilýär? Haýsydyr bir ýurtda problemalar çözülmese, ahir soň şu problemalar ýene-de bütün dünýä çykmagy mümkin. Ýani Ukraina bilen Russiýanyň arasynda problema bolan soň, inni şuňa şu düşünce geldiler bu ýurtlar. Şoň üçin inni başgaça seredip başladylar. Men umydym bar, inni
şu OBS'ye reforma geçirilse ünkiyalı din onu sonki wagtlarda şu rekomendasyalary köp diktator yurtlar kabul eden bolýarlar, ýöne ýetirmeýärler. Indi şu problemany näde çözmeli dip şu arada köp gün geçirildi. Şu rekomendasiýalary ýerine ýetirer ýaly mehanizmalar gözleýärler, şolary tasdiklap birjek bolýarlar. Bir soram var mümkin bolsa. Seredin ki bir adamlar yine neçe yıldan beri OBS'ye gatna otur pravazashitniklar yöne olguramaların hiç ili peydası yok. Peydası bolmasa nem için gatnaşyalar. Dine pravazashitnikların şunun yalı guramalara, yığınaklara gatnaşanı yeterlik mi diktatura bilen görüşmek için? OBS tertip düzünü var. OBS mesela bir yurdun içinde problema bağ olsa barıp çözmeye şu problemi. OBS'ye dine maslahat edip rekomendasiya veriyor. Ama bizim şu meseleni kaldırımızı OBS'ye nemaydı. Her yurdun konstitusiyası var. Gражданların hukukları var. Birinci etmeli zat halkın öz hukuklarını talep etmeli. Devletten talep etmeli. OBS'ye neymi? OBS'ye dine halka kolda verip bir taraftan, ikinci taraftan devletin üyeliğini aydiya. Sizin konstitusiyanız var, sizin o halkın hakkı var, şu halkın konstitusiyan maddelerini yerine getirmeli. Yani hiç kim daşı yurttan barıp mesela diktatör rejim olsa ya başka rejim olsa hiç kim daşı yurttan barıp şunu çalışmaya. Şuna dine halkın hakkı var. Başka yurtlar hiç ili değişizatlar yok. Yönü halkara kuramalar başka yurt, demokratik yurtları devletten talep edip şunu yerine yetirer yağlı basış görkezip biliyorlar. Bildiğinin belirlemeli zat bizim ilk başta Türkmenistan'dan çıkımızda halkara kuramalar var, onlar güçlümişsin, onlar hem zat oňarýarlar, iş bitirýärler dip şeyle fikrimiz vardı. Soňra biz düşündük, bu meseleni çoňur öwrenmeli. Bizim ýaşlarymızdan ilk başta mysal üçin hak hukuky gorayan dernek bolsun ýa-da OON bolsun ýa-da OBS bolsun, haysydyr bir guramany alsaňyz, ilk başta şoň funksiýalaryny, şoň edýän işlerini, maksatlaryny, prinsiplaryny şonu öwrenmeli. Osaň has gözetimiz giň bolýar. Osaň düşünüp bolýar. Haýsy yurtlar, haýsy guramalar, haýsy dernekler, haýsy işi bitirip bilýär, haýsy işi bitirip bilenok ýa-da haýsy işi bitirmäge goşulmagy mümkinçiligi ýok ýa-da haky ýok. Ana OBS'ň ne yarağı var, ne mümkinçiligi var, başka bir yurdun içine girip şu meselelerini çözer yani. Yok, öyle değil. Ol dine maslahatçı. Bu gurama näme üçin döredildi? Öň şu 57 devlet ilk başta 57 däldi, soň goşuldylar. Bir çukura tüpüreli diýen ýaly gepleşip şunýaly gurama döretdiler. Şo döwre şo gurama ören wajib, ören aktual, ören gerekli guramady. Ýöne ýyllar bilen elbetde hemmeden ütkäpdir, ýagdaýlarym ütkäpdir, problemlaryň ütkäpdir. Şoň üçin elbetde her bir gurama ýyl-ýyldan kämilleşmeli. Indi şu bizim döwrümizde ýeten bir paýymyz diýen ýaly şunu görüp otyrs. Bu gurama indi reforma başlarym kadýenden şoňa var. Käbir adamlar, ekspertler belki onu yapmaly diýerler da. Ýöne yapsaň elbetde täzeden başlamak kıyın bolýar. Bu gurama bir topar tejribesi var. Şonu ulanyp kämilleşdirsen has bolgularyň kadýenden. Bu ýerde elbetde dünýä eşitler ýaly Türkmenistanyň bardygyny ýa-da başga ýurdun, Özbekistanyň ýa-da beýleki ýurdun bardygyny nähili ýagdaýda hak hukuklar ýerine ýetirilýärmi bolsa şo barada aýdylýar, ýetirilenokmy? Bu guramaň döredilene maksady nähildi? Bir stoluň başyna, bir saçagyň başyna hem pravazashitnikler, hem resmi tarapyndan vekiller bolsun ýa-da delegasiýalar bolsun, ören parahatçylyk ýagdaýyna oturup maslahatlaşmak, o ýere baryp gygyrşmak,
yakalaşmak, o maksadı yok bu nemen kurama. Bu yerde ören salıhatlı gurundaş alıp barılıyor ve şu tayda aydılıyor. Yine şeyle misal var, yine şeyle misal. Şunu çözeriyalı nehili yolumuz var. Siz şunu şu arada eşittiniz mi? Şunu çözmek için bizden näme kömek gerek olsa bizden kömek edip bilýäs. Şeýle bolmaly aslında. Şeýle de gidip durmasa için belki yurtlan problemleri var da aydılık geçirip dur. Yıllardan soň mysal üçin gadaklar, resmiler, pasollar, belkiler öz prozasitlikler bilen jurnalistler bilen duşuşup, çay içişip, gepleşip birini değişip, gülüşüp, şey tip alıp baryalı ediler. Belki has kesirrak yurtlar onu özüne alıp bilenak. Misal için bizim yurtumuzun vekilleri salam anırda kalsın, berde kalsın diysem öyle kaçyalar. Geçen sefer görünsün, kaç gittiler. Şu edelim, gören olsanız anıdır aydıp verir. Saytta seyredensiniz 30. noyabrdan son 1-2 dekabrda belki yığınalım geçti. Anıdır aydıp versin. Konferensiyanın en ahırında Nemen Polşa'nın Daşary işler ministri Zbigniew Frau geldi. Onun neme Demirgazyk Makedoniýanyň Daşary işler ministri geldi. Osmanili OBSM öz çinovniklary, baş çinovniklar geldiler. Mesela baş sekretari Helga Schmidt şu geldi. Bizim şu öz kabul eden deklarasiyamızı şolara goşurdu. Olaryň aýtdylar, şu deklarasiýany okap, hökmen okap, hökmen şu deklarasiýany ýerine ýetirjek bolap diýip söz berdiler. Demirgazyk Makedoniýanyň ministri aýtdy, men idi 2 ýyl OBSM başçy bolýan, men siz bile insan hukuk gorajylar bilen duşaryn, siz bile maslahat edip sizin aýdan zatlaryňyzy ýerine ýetirjek çalşaryn diýip aýtdy. Atamurat Saparov'un bir soru var. Atamurat Saparov. Köp sağ olun. Anadırda ayttınız da ana deklarasiya kabul edildi şol ýeňnakda dip. Indi biz halkymız goly bilim tejribesi ýokary derejede däl, hatda bilimsiz adamlarımız tomaşa edende de has düşnükli bolar ýaly. Şol niýetlen şuňalyrak sorag berjek bolen. Şu deklarasiýada tekstinde ýagny adamyň haky bozulmagy eýem şol deklarasiýanyň kanunlaryny bozdugy bolýan. Ýagny şol deň derejede seyredilýär diýdiňiz. Indi şutaýdan praktikada aýtsak, mysal alsak, aktivistler, yani mening özüm hem şol bir sanda, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 42-nji maddasyna esaslanyp söz azatlygymyzy talap edip, ýani Türkmenistanda bolup geçen hakykatlary aýdanymyz üçin öýümüze baskı edip sen ýa şo ogluň çykyş etmesin, ay basarys, asarys, eýders, beýders, o bugünüňiz köp görýäňizmi ýene diýen ýaly metodlar ulanylýar. Diýmek şutaýda halka has düşnükli ýagdaýda aýdanda diýmek eýem şol Türkmenistan hökümetiniň şeýle ädim ätmegi dünýä ýa kabul edilen deklarasiýa gapma garşylykly gelýär. Men dogry düşündümmi? Doğru düşünýän. Ýene de bir meseleni aýtjak bolýan, halkyň özü hukuklaryny talap edenle demokratik ýol bilen talap etmeli. Hiç hili meselem ekstremizm göwermeli. Yaşlar tanqid edilen töhmetin tapawudyny bilmeli. Anarhiýa bilen demokratiýanyň tapawudyny bilmeli. Şuňaly zatlary öwrenmäni mikrofona çykýan adamlara prosta neme diýjek bolýarsa, ilki meseleni gowudyp hemme taraplaryň öwrenip ondan çykmaly. Köpsi töhmet bilen subutnamany düşünen akly ara tapawudyny şu zatları ilki öwrenin diýip maslahat berýär. Anadırda şu Polşanyň Lodz şäherinde geçirilen ýygnakda diňe Rossiýa bilen Ukrainanyň arasyndaky harby çaknyşyk barada temalar gitdim ýa-da beýleki döwletleriň meseleleri barada da meseleler gozgaldymy. Umuman aýdanda Aziýa döwletleri, hastaky Orta Aziýa barada meseleler gozgaldymy. Eger gozgalan bolsa näme temalara diýip geçdiler şo taýda şo hakda aýtsaňyz? Iň wajyp mesele şu Ukraina bilen Ortaýatyň seretdiler ýöne Merkez Aziýa problemleri o da ikinji plana çykypdy. Näme üçin diýsem, indi şo nemen OBSM baş sekretari Helga Schmidt şu arada aýtdy. Biz diýdi Ortaýa uly ünsüriyas diýip aýtdy. Nemeni şu Ortaýa bilen 2 ýylda seredip şolary rekomendasiýa berip öz tarapyny çekçek bolýar. Şu demokratik
demokratik tarafa çekecek olasıyıp aytdı. Merkezi Aziýada yerleşen yurtlaryň problemalaryna has çuňur üns bereriz diýip jogap beripdir bir soragyna. 2023'te. Şol sanda Türkmenistan Türkmenistan'ım azap geçti. azap geçti. Düşünekler. Umuman aydanda pravozashitniklaryň ýagny hak hukuky gorayan edaralaryň ýygnagy bolup geçdi diýdiniz. Indi Türkmenistanda da demokratik institutlary bar. Türkmenistan resmi vekilini uğratdymy şol ýygnaga? Yok, şu konferensiýa diňe insan hukuky guramalar gatnaşdy.